Türkmenistan'ın Sanperver kömegi hökmünde Awganistanyň Serket ýaka demir ýol stansiýalarynda barlyk geçiş nokatlarynda we beýleki ýerlerinde demir ýol transportyny hem ýükleri dezinfeksiýa etmek boýunça ýöriti binalary gurup bermäge şeýle dolary awzallaşdyrmaga taýýardygyny aýdýar. Bu arada Prezident Gurbanguly Berdimuhamedow 27-nji maýda Awganistanyň prezidenti Ashraf Ghani bilen geçiren telefon gepleşiginde aýdypdyr. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, iki ýurdun prezidentleri COVID-19 pandemiýasy bilen bagly meselelerini ara alyp maslahat edipdir we ýurdara serhetlerinde karantin sanitariýa çäreleri boýunça sazlaşykly hereketleriň zerurlygyny belläpdir. Türkmen ýol başçylarynyň sözlerine görä, Türkmenistanda COVID-19 keseline ýoluganlar hasaba alınmandyr. Awganistanda şu gün keselenleriň sany 12,5 müň adam çemesi. Owan resmiýetleriniň sözlerine görä, ýurdun serhet ýaka regionlarynda koronavirus anyklamak üçin şertlere uly zerurlyk bar. Jowzan vilayatynyň häkiminiň wezipesini ýerine ýetirji Abdylkadir Maliýa häzirki wagtda serhetdäki barlyk geçiş nokatlarynda we tutuş serhet ýaka regionlarynda koronavirus anyklamak we bejermek üçin şertlerin ýokdugyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Bilemene Jowzan alqya Faryap halqa serfan alqy mübtela we kurla bolan ýa-şo. Bu ýerde Serpulda, Faryapda we Jowzanda koronavirus anyklamak üçin merkezler ýok. Alınan testleri Balx vilayatyna ýiberýär. Serhetdäki 3 vilayatda koronavirus bilen keselenleri bejermek üçin hem merkezler ýok. Merkezler gurulsa koronavirusy ýylada arasynda anyklamak üçin mümkinçilig boljagyna umyt baglaýarys. Serhetden geçýän ýükleri anyklamak hem möhüm işdir diýip Jowzan vilayatynyň ýol başçysy Abdylkadir Maliýa aýtdy. Bizler şu sapat taşamal üçin köpür haýyrly. Uzunlygy 800 kilometrlik Owgan Türkmen serhedinde häzir iki sany barlyk geçiş nokady işleýär. Azatlyk radiosynyň Awganistandaky habarçysy Şamirdan Ulmuradiň sözlerine görä, häzir İmam Nazar Akina we Serhedawat turgundy serhet geçirgelerinden diňe ýük uloglary geçýär. Türkmenistan COVID-19 keseliniň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen fevral aýynda goňşy ýurtlar bilen şol sanda Awganistan bilen serhetlerini ýapypdy. Gyzky wagtdan soň Awganistanyň Sowda we Maý goýumlar edarasy Türkmenistan bilen serhetleriň açykdygyny we sowda dolanşygyň dikeldilendigini ýylan etdi. Türkmen häkimetleriniň ýurtda COVID-19-yň ýokdugyny aýdýan wagtynda Türkmenistanda keselçiligiň derejesine degişli umumy maglumatlary hem sanlar ýeterli däl. Aprel aýynda ýurtda ilatyň saglygyny barlamak boýunça giň derejeli çäreleriň başlananlygy ýylan edilipdi, emma onuň netijeleri henizem çap edilmedi.